Beş ýyldan bäri Türkmenistanyň, ýagny ýurdumyzyň dürli künjeklerinden ildeşlerimiz bilen bir ara gelip, jemlenip, Türkmenistanyň global problemalaryny orta çykaryp gelýäs we hali dewam edýäs. Global problemlar uly krizislere getirýär we munuň adyna adatdan daşary ýagdaý diýilýär. Ildeşler, men hazir size adatdan daşary ýagdaýlaryň dürli kategoriýalary bar we uly krizisleriň detallaryny okap bereýin. Çünki biziň ýurdumyz uly krizisiň içinde we adatdan daşary ýagdaýda. Adatdan daşary ýagdaýlaryň dürli görnüşleri bardyr. Olaryň umumylykda birnäçe esasy kategoriýala bölüp bileris. Tebigy betbagtçylyklar, ýer yranmalar, suw joşmalary we harasatlar, wulkanlar, gurakçylyk we howanyň aşa gyzmagy, sowuk howa ýa-da doň ýaly betbagtçylyklar, adamyň sebäp bolan ýagdaýlary, ýangynlar, himik ýa-da radiasiýa betbagtçylygy, zyňyndylar we tebigatyň hapalanmagy, tehnologiýanyň näsazlygy, mysal üçin, howa gözegçilik ulgamlarynyň ýetmezligi. Durmuş-ykdysady krizisler, iýmit ýetmezçiligi, ykdysady çökgünlikler we işsizlik, syýasy çökgünlikler ýa-da döwlet bulagaýçylyklary, saglyk bilen baglanyşykly krizisler, pandemiýa ýa-da giň gerimli gerimli keselleriň ýaýramagy, saglyk ulgamlarynyň dargaýşy, howpsuzlyk we terrorçylyk hereketleri. adamyň ugruna edilen hüjümler we terrorçylyk, ýaragly konfliktler ýa-da uruş ýagdaýlary. Durmuş-ykdysady krizisler, jemgyýetiň durmuş we ykdysady ulgamlaryny düýpli bozýan güýçli täsirli we köp gatlakly meselelerdir. Bu krizisler köplenç jemgyýetiň iň ejiz toparlaryny has köp ýaramaz ýagdaýa getirýär. Durmuş-ykdysady krizisleriň käbir esasy görnüşleri. Iýmit ýetmezçiligi we açlyk. Tebigy betbagtçylyklar, uruşlar ýa-da syýasy çökgünlikler sebäpli azyk üpjünçiligi bozulýar. Halkyň düýpli garyplygy we iýmitlenmegiň ýetersizlikleri. Işsizlik. Ykdysady çökgünlikler sebäpli iş ýerleriniň azalmagy, senagat ulgamlarynyň dargap, köp adamlaryň işsiz galmagy. Ykdysady çökgünlikler. Bank ulgamlarynyň ýapylmagy ýa-da durnuksyzlygy. Pul birliginiň ýetmezliginden dörän hiperinflýasiýa. Jemgyýetçilik saglygy bilen baglanyşykly kynçylyklar. Saglyk hyzmatlarynyň elýeterliginiň azalmagy. Keseller ýa-da pandemik ýagdaýlar bilen bagly saglyk sistemasynyň çökgünligi. Syýasy we jemgyýetçilik durnuksyzlyk. Syýasy korrupsiýa ýa-da döwlet dolandyryşynyň gowşaklygy, jemgyýetde garşylyk we bulagaýçylyk. Bu krizisler köptaraply we agyr ýagdaýlara getirip bilýär. Syýasy we jemgyýetçilik durnuksyzlygy jemgyýetiň howpsuzlygynyň we durnukly ösüşiniň bozulmagyna sebäp bolýan agyr ýagdaýlardyr. Bu ýagdaýlar köplenç syýasy ulgam bilen jemgyýetçilik arasynda dargynlygyň ýüze çykmagy bilen baglanyşykly bolup biler. Gynansagam bu durnuksyzlyklar dürli görnüşlerde ýüze çykyp biler. Syýasy korrupsiýa. Döwlet işgärleriniň we ýolbaşçylarynyň şahsy bähbitleri üçin hökümet serişdelerini ulanyp, halkyň ynamyny ýitirmegi. Bu ýagdaý korrupsiýa garşy hereketleriň we tolgunlyşyklaryň döremegine sebäp bolýar. Dolandyryş gowşaklygy, hökümetiň kararlarynyň netijesizligi we alyp barýan işleriniň puç bolmagy jemgyýetde hoşnutsyzlygy döredip biler. Jemgyýetçilik protestleri, jemgyýetde ýeterlik derejede howpsuzlygyň ýa-da sosial adalatyň üpjün edilmeýän ýagdaýlarynda adamlaryň köçe protestlerine çykmagy. Terrorçylyk we howpsuzlyk. Meseleleri. Jemgyýetde dargynlygy güýçlendirýän terrorçylykly hereketleriň ýaýramagy. Adam hukuklarynyň bozulmagy. Jemgyýetiň esasy hukuklarynyň göz ardyna alynmagy we diktatorçylyk görnüşindäki dolandyryş ulgamy dargynlygyň artmagyna getirip biler. Syýasy we jemgyýetçilik durnuksyzlygy diňe bir ýurduň däl, eýsem sebit we halkara derejesindäki gatnaşyklara-da täsir edip biler. Saglyk bilen baglanyşykly krizisler. jemgyýetiň saglyk sistemasyny we jemgyýetçiligiň abadançylygyny çynlakaý bozup bilýän ýagdaýlardyr. Olar köplenç giň gerimli täsir bolan we uzak wagtlap täsir edýän meselelerdir. Olaryň esasy görnüşleri şulardyr. Pandemiýalar, düýpli täsirleri bolan global ýa-da ýerli keselleriň ýaýramagy, mysal üçin, Covid 19, ispan gribi ýa-da HIV, AIDS, saglyk sistemasynyň aşa ýüklemegi, derman we lukmançylyk enjamlarynyň ýetmezçiligi, keselleriň ýaýramagy, malariýa ýa-da beýleki ýokanç keselleriň ilat arasynda giň ýaýramagy, wagtynda edilmeýän profilaktiki çäreleriň netijesinde keselleriň tiz ýaýramagy, saglyk sistemasynyň gowşaklygy, saglyk hyzmatlarynyň elýeterliginiň we hiliniň pesligi, lukmançylyk işgärleriniň ýetmezçiligi ýa-da mümkinçilikleriniň çäkligi, iýmit we suw ýetmezçiligi, adamlaryň arassa içimlik suwuna we kadaly iýmitlenmeye mümkinçilikleriniň çäkligi, garyplyk sebäpli ilatyň iýmitlenme ýagdaýlarynyň ýaramazlaşmagy, howanyň üýtgemegine baglanyşykly saglyk meseleleri, aşa gyzma ýa-da sowuk howa şertlerinden ýüze çykýan saglyk problemalary, howanyň hapalanmasynyň ýa-da tebigy betbagtçylyklaryň keselleriniň döremegi. Saglyk bilen baglanyşykly krizisler diňe bir saglyk ulgamynda däl, eýsem, ykdysadyýetde, durmuş ulgamyna we jemgyýetiň psihologiki ýagdaýyna hem täsir edip biler. Şeýle krizislere garşy durmak üçin öňüni alyş çäreleri, global hyzmatdaşlyk we tehnologiki ösüşler zerurdyr. Adam hukuklarynyň bozulmagy jemgyýetiň esasy ýörelgelerine we halkara hukuklaryna garşy gelýän çynlakaý mesele bolup, adamzada düýpli ýaramaz täsir edýär. Bu bozulmalar köplenç syýasy, ykdysady sebäplerden ýüze çykyp bilýär. Söz we pikir erkinliginiň çäklendirilmegi, jemgyýetiň öz pikirlerini aç-açan beýan etmeginiň we habarlaryň erkin ýaýramagynyň gadagan edilmegi, metbugatyň ýa-da habar serişdeleriniň sensor arkaly kontrol edilmegi, jemgyýetde deňsizligiň döremegi, jyns, din, millet ýa-da sosial ýagdaý sebäpli adamlara deň hukuklarynyň berilmezligi, adam hukuklarynyň diňe käbir toparlara degişli ýaly görkezilmegi. Zorlukly hereketler we zulum, hereketiň çäklendirilmegi, gynamalar ýa-da adamlaryň erkinliginiň saklanmagy. Adam mertebesine hormat goýmaýan çäreleri ulanylmagy. Saglyk we bilim hukuklarynyň bozulmagy. Jemgyýetiň saglyk hyzmatlaryna ýa-da bilim mümkinçiliklerine elýeterliginiň çäklendirilmegi, adamlara ösüş we kämillik üçin zerur serişdeleriň döredilmezligi. Adam hukuklarynyň bozulmagy we ýerli hyzmatdaşlyk arkaly ýok edilmeli möhüm mesele bolup durýar. Metbugatyň ýa-da habar beriş serişdeleriniň sensor arkaly kontrol edilmegi söz we pikir erkinligiň çäklendirilmegine sebäp bolup bilýän ýagdaýdyr. Bu mesele dürli ýurtlarda dürli derejelerde ýüze çykyp bilýär we köplenç syýasy maksatlara, howpsuzlyk aladalaryna ýa-da jemgyýetçilik pikirini kontrol etmek islegine esaslanýar. Sensorlygyň esasy aýratynlyklary şulardyr, habarlaryň ýapylmagy ýa-da blok edilmegi, hökümet ýa-da başga bir gurama köpçülikleýin habar serişdeleriniň käbir mowzuklary ýaýratmagyna ýa-da habarlary halka ýetirmesine päsgelçilik döredip biler. Metbugat azatlygynyň çäklendirilmegi. Garaşsyz žurnalistleriň işi çäklendirilýär we dürli temalary aç-açan ara alyp maslahatlaşmakdan saklanýarlar. Hökümet ýa-da beýleki güýçler metbugatyň diňe öz bähbidine täsir edýän metbugatlary paýlaşmagyna rugsat berýär. Metbugata gorky goýulmagy, sensor arkaly žurnalistleriň işine gözegçilik edilýär we olara garşy zulum ýa-da gorky edilýär. Habar beriş serişdeleriniň tehnologik gözegçiligi, onlaýn maglumatlaryň blok edilmegi ýa-da internetiň dolulygyna gözegçilik edilmegi, sosial medianyň we alternatiw habar beriş serişdeleriniň çäklendirilmegi. Bu ýagdaý adamlaryň dogry habarlara elýeterliginiň çäklendirilmegine we jemgyýetçilik pikirleriniň manipulýasiýa edilmegine getirip bilýär. Şeýle hem jemgyýetiň demokratik esaslaryna we adalatlylygynyň üpjün edilmegine uly zyýan ýetirýär. Tebigatyň hapalanmagy. Tebigatyň hapalanmagy häzirki döwürde adamlaryň hem-de tebigatyň arasyndaky deňagramlyga uly howp döredýän möhüm meseleleriň biridir. Bu hapalanma adatça dürli görnüşlerde ýüze çykýar. Howanyň hapalanmagy, zawodlaryň, ulaglaryň we tehnologiýalarynyň köpelmegi bilen howada kömürturşy gazynyň, metanyň we beýleki zyýanly gazlaryň mukdary artýar. Bu mesele klimatyň üýtgemegine, ozon gatlagynyň incelmegine we adam saglygyna ýaramaz täsir edýär. Suw serişdeleriniň hapalanmagy, zibilleriň derýalara we göllere taşlanmagy, himiki serişdeleriniň suwa düşmegi suwuň hili we ýaşaýyş mühiti üçin howply ýagdaýlar döredýär. Topragyň hapalanmagy, howa serişdeleri, zil-zebiller we ýaramaz oba hojalyk ammallary topragy zaýalap, onuň ekinçilik güýjüniň peseldýär. Plastik hapalanmasy, plastik önümleriniň gaýtadan işlenmezligi we köpçülikleýin ullanmagy tebigata uzak möhletleýin zyýan getirýär. Bu mesele türkmen medeniýetinde-de täsir edip biler. Çünki tebigat bilen baglanyşykly däp-dessurlar we miraslar häzirki wagtda üýtgeşmelerden zyýan görýär. Ine ildeşler, şu okanlarym gynansagam ýurdumyzyň global problemalary we yzyndan uly krizislere getirdi. We bu krizisleri kim çykardy ýa-da kimler çykardy? Şu okan adatdan daşary ýagdaý yglan edilmegiň kategoriýalary biziň ýurdumyzda hemmesem bar. Belki bärde ýazy köpüsini okap geçmedim. Ýöne ildeşler siz kommentariýalarda ýazyp bileňiz. Biziň ýurdumyz 30 ýyldan köpräk boldy adatdan daşary ýagdaýyň içinde ýaşaýar. Yglan edilmeli wagty geldi. Ýöne näme üçindir yglan edilmeýär. Ildeşler, adatdan daşary ýagdaýyň içinde ýaşaýas, ýöne munuň adatdan daşary ýagdaý bolanyny bilmeýäs. Adatdan daşary ýagdaýlaryň jemgyýetde haýsy täsirleri bolýar? Adatdan daşary ýagdaýlar jemgyýetde dürli-dürli we çuň täsirler döredip biler. Bu täsirler jemgyýetiň her bir gatlagyny öz içine alyp, ykdysady, sosial, emosional we durmuş ugurlaryna täsir edip biler. Şu aşakdakylar adatdan daşary ýagdaýlaryň käbir esaslary, esasy täsirleri bolup biler. Ýurduň ykdysadyýetine täsiri, iş ýerleriniň ýitirilmegi ýa-da önümçiligiň togtadylmagy, iýmit we suwuň elýeterliginiň azaltmak, azalmak howpy, döwlet we hususy gazna serişdeleriniň krizisi çözmek üçin ulanylmagy. Sosial täsirleri, jemgyýetde gorky we näbellilik duýgularynyň artmagy, adamlar arasynda aragatnaşygyň we birleşigiň güýçlenmegi ýa-da tersine, gapma-garşylygyň ýüze çykmagy, ýurduň syýasy, administratiw sistemasyna bolan ynamyň artmagy ýa-da azal Emosional we psihologik täsirler, Adamlar stres, depressiýa we trawma ýaly emosional ýagdaýlara sezewar bolup bilerler. Çagalar we ýaşlar üçin uzak möhletli täsirler ýüze çykyp biler. Durmuş we gündelik ýaşaýyş adaty durmuş düzgünleriniň bozulmagy, mekdepleriň, ýagny okuw jaýlarynyň ýapylmagy, saglyk hyzmatlaryna girmegiň kynlaşmagy, adamlar üçin ýaşaýyş şertleriniň ýaramazlaşmagy. Jemgyýet şeýle täsirlerden has onuň çykmak üçin goldaw maksatnamalary, gurnukly krizis dolandyryş çäreleri we jebislik möhüm bolup durýar. Ine şu okanym gös-göni subut edip dur. Biziň ýurdumyz Türkmenistan adatdan daşary ýagdaýda bolanyny. Ýöne näme üçin yglan edilmeýär? Indi sorak. Näme üçin bu zatlary men aýtmaly? Hany biziň bilim adamlarymyz, professorlar, doktor nauk, akademik nauk? Şu bolup durýan adatdan daşary ýagdaýlary görmeýärlermi? Global problemalary, krizisleri görmeýärmi bu adamlar? Näme üçin bular sessiz otyrlar? Näme üçin bulary biz aýtmaly? Biz bilim adamy däl. professor däl, akademik nauk däl. Ýöne biz bu zatlary görüp bilýäs. Näme üçin? Çünki biz içinde ýaşaýas. Bilim adamlary, doktor nauk, akademik nauk, professorlar bu zatlary görüp aýtmaýan bolsa, onda adamlar halkdan däl, halkyň içinden däl, onlaryň öz bähbitleri bardyr. Şol adyny sanap geçenlerim bilim adamlary bu krizislary görüp, bilip sesini çykarmaýan bolsalar ýa-da bu krizisden nähili çykmasyny bilmeýän bolsalar, onda bu iş bize galýar ildeşler. Bu krizislerden, bu problemalardan biz özümiz çykmaly bolýas. Bize biri gelip ýol görkezmesine garaşyp oturmaly däl. Näme üçin dende biz goýun sürüsi däl. Bize çopan gerek däl. Biz öz ýolumyzy özümiz tapyp bilýäs. Biziň özümiziň aklymyz bar. Haçan, nirä çykmalysyny we näme etmelisini biz gowy bilýäs. We sözümiň soňuna türkleriň önderi Mustafa Kemal Atatürküň sözi bilen gutarjak. Eger-de bir gün çäresiz galaýsaňyz, biriniň size kömek etmegine garaşmaň. Çünki o çäresizlikden diňe özüňiz çykyp bilersiňiz.